Salam Ata TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuwunky sanyna. Amerika vizasyna täze mümkinçilik. Sohatda şu gatnaşmazdan vizany täzelemek. Topaq gaz geçirjisi boýunça dowuşuk. Türkmenistan aviakompaniyasy Moskwadan alternativ ugurly gatnawlar dowam etdirýär. Türkmenistanyň futsal boýunça zenanlar ýygynyny Özbegistana gitdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gitmek üçin viza ýüz tutmak işini ýeňilleşdirmek maksady bilen sohatda şu gatnaşmazdan vizany täzelemek hyzmaty işe girdirildi. Bu barada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky elçihanasynyň web saýtynda habar berilýär. Bu hyzmat sohatda şu gitmek zerurlygyny aradan aýryp, deýişli viza ýüz tutujylar üçin viza almak işini has amatly edýär. Esas aýratynlyklar kimler gatnaşyp biler? Käbir deýişli toporlar şolary öz için alýar. Şol bir görnüşli vizalar täzelen arzaçylar, kämillik ýaşyna ýetmedikler, ýaşy ulraýatlar we beýleki aýratyn toporlar. Peýdalary, viza işlenişiniň has çalt bolmagy, elçihana syýahat etmek zerurlygynyň azalmagy, viza ýüz tutmak tejribesiniň ýöne köýleşmegi. Sohatda şu gatnaşmazdan vizany täzelemek mümkinçiligi barada has giňişçe maglumat almak üçin deýişli sahypany görüp bilersiňiz. Awganistanyň Kabul şäherine Magdan we Neft ministriniň wezipesini ýerine ýetirjek Hidayatullah Badri bilen Tapi Pipeline Company Limited kompaniýasynyň baş müdiri Muhammed Murat Amanow bilen dowuşdy. Bu barada Awgan medpugaty habar berdi. Dowuşuklar Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi boýunça soňky gazanlan üstünlikleri şeýlekem tasamanyň işleri çaltlandyrmak babaty pikir alşdylar. Awgan halky üçin täze iş ýerleriniň döredilmegine şeýlekem tasama gatnaşýan Awgan inženerleriniň hünärlerini ýokurlandyrmagy aýratyn ünsürli. Geçen ýylyň dekabryny Türkmenistan wekileti Awganistanyň çäklerine Serhedawat Hırat bölügine gurulşuk işleri bilen tanışdylar. Arkadagyň ak ýolatly Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşugyny dowam etdirmek 2025-nji ýylda Türkmenistanyň neft gaz toplumynyň iş meýilnamalaryny orun aldy. Bu hem Türkmenistanyň bu möhüm tasama uly ähmiýet berip, mundan meýlekde undurmuşa geçirmäge tagalla edýändigini görkezýär. Aşgabat Moskwa ugury boýunça gatnawlary wagtlaýyn togtadyn. Türkmenistan aviakompaniyasy Moskwadan alternativ ugurly ýagny Moskwa-Haşemin, Moskwa-Kuala Lumpur, Moskwa-Aşgabat ugurly gatnawlaryny Istanbulyň üstü bilen ýerine ýetirmegi dowam etdirýär. Bu barada Turkmen Airlines Nokot.ru News 330 saýtynda habar berilýär. Şu aşağıda gatnawlary bileti bolan ýolagçylar Moskwa-Haşemin 07.01.2025 08.01.2025 Moskwa Kuala Lumpur 07.01.2025 08.01.2025 Moskwa Aşgabat 04.01 06.01 07.01 08.01 09.01 10.01 11.01 13.01 06.01.2025 senesinde saat 23.55'de Moskwa İstanbul gatnawy soňra İstanbul Aşgabat gatnawy ýerine ýetirilýändigi habar berilýär. Biletleriň hasaba alynşy uçuşda 3 saat öň başlanýar. Bileti bolan ýolagçylaryň bu gatnawdan peýdalanmak üçin agentlik bilen habarlaşmagy zerur bolup durýar. Şeýlekem 30-12-2024 3.01.2025 senelerine bileti bolup, şol döwürde uçup bilmedik ýolagçylaryň hem agentlik bilen habarlaşyp biljektigi belenilýär. Türkmenistanyň futsal boýunça zenanlar ýygynyny Aziya Kubogy 2025-iň saýlama tapgyryna gatnaşmak üçin Özbegistana uraldy. Ýergelende belesek beýje çekişleň netijesinde ýygyny toparmaz toporça düşdi. Bu toporçada Türkmenistan futsalçy zenanlardan başga da toporçanyň ýer eýesi bolan Özbegistanyň, Australiýanyň, Filippinleriň we Kuweytiň ýygynlary bar. Zenanlar ýygynyňyzyň tälimçiler düzüminiň saýlama tapgyryna çykyş etmek üçin oýunçylaryň 14-sini çağıranlyklaryny bellemek gerek. Iklim ýarşynyň saýlama tapgyrynyň toporçasynyň dowuşuklary 11-19 ýanwar aralygynda merkezleşdirilen görnüşini Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine geçiriler. Saýlama tapgyrynyň çägine geçirilýän toporçalarda ilkinji 2 orun eýilen ýygynylar hem de 3-nji orun eýilen ýygynylaryň iň gowy netije görkezen Aziya Kubogynyň final tapgyryna çykyş etmäge mümkinçilik alar. Milli ýygynyňyz saýlama tapgyrynyň ilkinji dowuşugyny 11-nji ýanwarda Awstraliýanyň ýygyny toporunyň garşysyna geçirer. Aziya Kubogy 2025-iň final tapgyry 2025-nji ýylyň maý aýyna Hytaýda geçirilmegi meýilleşdirilýär. Ine mehriban müştaqlar, Ata TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuwunky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.